Bazarlarda bahalar çakdan aşa ýokarlandy, ýasama harytlar peýda bolup başlady. Türkmenistanyň bazarlaryna bahalar ýerli ilatyň lapyny edýär. 1 kilogram et 38 manat, 1 kilogram jylky et 59 manat, iň ardan çöregiň bir sanysy 6-7 manat, 50 kilogramlyk bir halta buğday 380 manat. Habarçy $1 bahasynyň gara bazarda şu günkü gün 21 manada durýanyny sözüne goşdy. Dollaryň resmi kursu Türkmenistanyň merkezi bankyna henizem 3,5 manatlygyna saklanyp galýar. Şeýle-de ýurduň bazarlaryna daşary ýurtlaryň önümleri azalyp olaryň ornuny ýerli önümler tutup başlady. Ýöne Türkmenistanda öndürilen önümleriň hili pes diýip Azatlygyň habarçysy maglumat berýär. Mysal üçin 20 manatlyk Colgate diş pastalarynyň ornuny Türkmenistanda öndürilen 17 manatlyk ýerli diş pastalary peýda bolup başlady diýip habarçy berilýär. Ol bu önümüň gutusynyň daşynyň edil Colgate diş pastalarynyň meňdeýänligini, ýöne hil taýdan olaryň pesdigini sözüne goşdy. Ýerli metbuat geçirilýän hökümet maslahatlaryna ýurtda ýerli önümçiligiň ýokarlandyrylmagyny gazanmagyň gurularynyň maslahat edilýänligini izgiderli habar berýär. Soňky döwürde galp hili pes duplikat şampunlar döredi. Olaryň gabyna daşary döwletleriň hakyky markalarynyň ady goýulan, ýöne olar hakykatyndan 5-6 manat ardan satylýar diýip habarçy berildi. Ol ýasamasy ýasalýan senagat önümleriniň hataryny Palmolive, Wash and Go, Head and Shoulders ýaly şampunlar agdady. 250 gramlyk şampunyň hakykaty 60 manat bolsa, onuň galp ýasalany 52 manatdan bahalanýar diýip habarçy berildi. Ol bazarlardaky beýleki senagat harytlarynyň bahalary we hili barada gurruna dowam etdi. Gapçanyk ýuwjy serişdelerden feri serişdesiniň bir gutusy öňler 5-7 manatdan geçmezdi. Häzir şu önümüň hakykatynyň bahasy 55 manat, onuň galp ýasalan ýasama görnüşiniň bahasy 40 manat diýip habarçy aýtdy. Ol daşary döwletlerden import edilýän kir ýuwjy serişdelere talabyň güýçlüdigini aýtdy. Ýöne olaryň bahasynyň ören gymmatdygyny sözüne goşdy. Agramy 500 gramlyk aryel atly kir ýuwjy serişdeleriň ozalar bahasy 10 manatdan geçmezdi. Häzirki wagtda şolar 70 manatdan bahalanýar. Käbir söwdegarlar olary 80 manatdan satýar diýip habarçy aýtdy. Azatlygyň ýurduň içinden howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli aty çykyş edýän habarçysy hojalyk harytlarynyň bahalarynyň çakdan aşa gymmatlandygyny habar berdi. Hojalyk tehnikalaryň daşary döwletlerden getirilýär. Heniz bu önümleri Türkmenistanda galp öndürip berýän kärhana ýok diýip habarçy bellädi. Türkmen hökümeti elektronik enjamlaryň ýerli önümçiligini ösdürmekde tagalla edýänligini öňe sürýär. Muňa mysal hökmüne golaýdy ýerli media Türkmenistanyň öndürilen aýdylýan oýunjak kompýuterler barada giňişleýin habar berdi. Mundan ozal ýerli kärhanalaryň öndürmegi göz tutýan lampyçkalary barada resmi maglumatlar peýda bolupdy. Türkmenistanda öndürilen harytlar barada maglumat berýän ýerli bir saýtda ýurtda öndürilen önümleriň hataryna meýwe suwlary, buýan kökünden ýasalan dermanlyk içkiler, öl, salfetkalar, pagtadan ýasalan önümler, ketçup, süýt önümleri we beýleki käbir azyk hemde gurulşyk harytlar agdalýar. Azatlygyň habarçysy ortaça LG markaly tozon sorujunyň bahasynyň ozarlar 500 manada duranlygyny, şolaryň häzirki wagtda 4200 manatdan satylýanlygyny aýtdy. Ortaça kir ýuwjy maşyn 2600 manatdy, häzir 10.000 manat. Mikro tolkunly peşleriň iň arzany 7000 manatdan başlanýar. Öňler bu peşleriň iň gowusyny 1500 manada satyn alyp bolýardy diýip habarçy beýleki käbir zerur harytlaryň bahasy barada maglumat berdi.